Onkilenji jelse dersi Ahkam-y Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz şuňa barygly, bir wagtda bolýar arada tutaňda keffaret wajyp bolýar diýdik. Bir wagtlar bolýar diýdik ki, arada tutýaň, aradaň pozaňda fakat kaza wajyp bolýar. Indi şoň üstünde gürrüň edip gelýäs ki, näme-näme ýagdaýlarda fakat kaza wajyp bolýar. Ýene tarap arada tutupdyr, soňram haýsy bir ozur derekli açypdyr, şolaryň üstünde gürrüň ki, şolary bilmeklik gerek. Şolaň biri näporum, Iza ibtela'a saimu şeý'en minel eşya'il atiye. Bir wagtda bolýar, Agzy arada adam erkek ýa zenana bir ýuwutýan zatlary bolýar. Nagadar zatlar bar, ýuwutyp goýberýäň şony. Bilmäni. Ondan şo ýuwutýan zadyň şol iýip içilýän zat dä, şo taýdan fakat saňa kaza wajyp bolýar. Ez jümle näme? Daş diýipdir. Awunjak-döwünjek daşy agzyna alyp oýnap oturyşyna ýuwutyp goýberse bir adam. Ýa şony ýaljak bir pilise bir demirjik bir zatjyk oýnap oturyşyna ýuwudyp goýberse. Ýa şoňa meňzeş bara hem gyzyl bolsun, kümüş bolsun, haýsy bir iýip-içilmeýän zady agzyňa alyp oýnap durşuňa ýuwdup goýberseň, şol iýilýän zat däl. Şo taýda näme bolýar? Birçe gün fakat kaza etmeli bolýar. Bu bir murat. Ikilenji muratda idä ukriha saim alel akl. Bir wagt bolýar bir näme diýeýin bir teýsiz adamlaryň tarap eline düşüpdir. Üç-dört däne dost bolýarlar, biri aýagyna münýär, biri garnyna münýär, biri elinden saklaýar, emma agzyna ýatyryp näme etýär, suw guýýarlar. Hetmin içmeli etýärler. Zorlap iýdirýärler, zorlap içdirýärler. Bir adam agzy araza, araz aýynyň içinde özi. Ýa bärki wagt arazalarda-da. Sen zorlap iýdirse-de, zorlap içdirse-de, Şonda näme etme bolýar? Çünki saňa zorlap etdiripdirler-de. Sen fakat soram şoň ýerine bir gün kaza almaly bolýarsyň. Keffaratyň ýok. Ýagny, çünki men araz aýda araza tutdum, maňa zorlap iýdirdiler, men agzymy açdym indi. 61 gün araza tutmaly diýen gürrüň ýok şu zat. O bir näme ide turra saimo. Bir wagt bolýar sen mejbur edilýärsiň. Sen bir ihtimalla sen amana gidip dursuň düze. Barýarkaň Marahym sen Ýezdiň Marahym çölünde maşynyň harap bolup galypdyr. Suwuň-da ýok, zadyň-da ýok. Ölüp kaňkyr-aňkyrlaýarsyň. He ora bar, öljek bolýarsyň. Ýa käwagtda bolýar şo. Ýaňky kombaýna gitýän oglanlar zeň urýar bäzen. Men beter suw tapdym men diýýär. Ölüp barýan men näme edeýin. Şon ýalak ýagdaýa düşen adam kendi barahym açmasa boljak ýa. Agzyn açsa şoňa näme wajyp bolýar? Fakat kaza wajyp bolýar. Şu suratynda ýani çonki mejbur edilipdir ýani bir mejbur halatynda bolupdyr. Şoňa ýam aşadan 61 gün araza tutmaklyk gerek. Altynjy muret näme? Iza kele saim wagtyan yadunnu baqa'al leýl. Bu umuman piş gelse gel amaly. Sen hamana şu wagt näçede daň atýa? Dörde iki daýyga waka daň atýa. Ozam sen sagady ýalňyşypdyrsyň, sagadyň ýatyk galypdyr-da. Sagadyň ýatyk galypdyr. Onam sen daň atmadygyň ha diýip bar ahym, iýip-içip oturypdyrsyň, bir görseň dörtden on bäş daýyga geçipdir. Daň atypdyr, sen habaryň ýok, daň atmadygyň ha diýip bar ahym sen iýip-içipdirsiň bilmäni. Çünki bilmän iýip-içipdirsiň, şu suratda näme wajyp bolýar? Fakat kaza wajyp bolýar. Oýun şonuň ýalak Ehýanan hamana gün batanmyka diýip, sen malahym agzyňy açsaň. Şoň hata ýüzünden agzyňy açypdyrsyň. Bu taýda-da fakat kaza wajyp bolýar. We şo suratynda malahym, ýagny keffaret gerek. Ýedilenji muret kemmi bir mustahap amal bar arada, dehretde, ikiden bir gosulda-da bolýan zat. Burnuňa suw çekmeklik we agzyňa suw çekmeklik. Agzyňy çaýkamaklyk sünnet, Burnuňda çaýkamaklyk gosulda farz. Indi bolmaýa, agzyňy çaýkanda karkara diýilýär. Sen o bokurdagyňy altyp baraň, hyk etmäň bar, bilýäňmi? Şo bir mustahap amal ýaly. Agzyňy çaýkamak dähretde sünnet, emma bokurdagyňa suw eltip bar kyrr etmeklik näme? Şol mustahap ştada. Araz aýlarda etmäniň mende muşkil ýok. Ehtimal bar suw aňry gitse gidamaly. Osam sen şo duratdan ýok, özüňden mutmain awal ýyly on bir aýda edip ýarsyň, karkara etýärsiň. Şo karkara edeňde birden-de suw aňryk gidasa bilmän, bilýäňmi? Ýa burnuňy çaýkaňda birden-de aňrak açjak bolýarsyň burnuň ujuragyna, bilýäňmi? Şonda bara hem aňryk suw geçip-de agzyňa girip boklaňa gidasa, şo suratynda-da näme bolýar? Fakat saňa kaza wajyp bolýar, keffaret wajyp däl. Şo taýdan şu iki amaly Araz aýda terk etmeklik gawy. Ýagny bara hem eger özüne mutmain bolmasaň, Nagadar adamlar bolýar, gusl edende-de, şol agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak farz-da. Oň şol aňryk-aňryk etjek bolup başlaryna gaý. O bir mustahap amal. Sen sadece burnuňy çaýkamaly. Sen sadece agzyňy çaýkamaly-da zähretde. Ol bokurdaňy etmeklik, onda bir irat ýok. Oň ştada bir weswese-de bolýar-da adam, sen agzyňy çaýkaňda, Suwuny döküpdirsiň sen, bir azajyk agzyňda bir sowuklyk galýar diliňde bilýäň. Şony ýuwdanyň bilen bir günäkärçilik ýok. Şoň weswese bolup durmaly däl. Dost tüýkürip dur-da, nagadar-da bolýar, agzyny çaýkanda alty tarap, ýedi tarap tüýkürýär. Garaz, şoň sowugyny aýyrjak. O jüre däl, sen bir şerigatda bir kynçylyk ýok. Agzyňy çaýkapdyrsyň, döküpdirsiň suwuňy. Gabatda tüýküripdirsiň-dä sen. Indi galypdyr-da, galan näme sen dilindäki galan sowuklyk. Şo ýahyýany şony ýuwdanyň bilen şonda bir weswese bolup durmaly däl, meň agzym açyldy-ow, meň sowjak zat bokurdagym gitdi-ow meň diýip şeýle weswese bolup durmaly däl. Elbetde gawy çaýkamaly ki agzyňy, agzyňy hem gawy dökmeli, oňa gürrüň ýok. Emma şu aňyrda galýan sowuklykda şunda bir irat ýok ýagny. Bu boldy ýaňky ýedilenji muhlet. Bir wagtda burun çaýkap barşyna, agzyny çaýkap barşyna bilmän ýuwdasa, ýadyna düşüpdi ki, Etmelilerini bilip dur. Şo suratda näme bolýar? Kaza wajyp bolýar, agzy açylypdyr. Agzy açylypdyr, ýöne keffaret bolmaýar, ýöne 61 unutmak gerek ýa. Sekizinjisi izä taammedel kaý we kanel kaýu mil'el fem diýipdir. Agzy doly gussa. Bir bolýar wede iki form gusmaklyk bar. Bir adam özi gusýar-da. Özüň gusýarsyň, azajyk gusýarsyň, agzyň doly gusýarsyň, aňyrdan bir şaglak gelmesi bar, saklap bilmän bilýäň. Nirä guýsaň guýan bolany. Topragyň başynda bolsa gaýtýar, maşynyň üstünde bolsa gaýtýar, ol saklap bolanak. Agzyň doly gus, az gus. Bidun ygtyýar gussaň, agzyň açylmaýar, munda müşkil ýok. Bir bolýar tarap, şu gün näme bu dost-oglan biri piş gelipdir-de. Ýagny kellesi agyrýar tarapyň. Bir muşkili bar, mädesi gulp edipdir. Ozam ştada şuny bilýär ki, aga men gusmasam açylmaýan. Ştada barmagyny sokýar agzyna, bilgeşýän gusýar, bilýäňmi? Şo bilgeşýän gusmaklykda iki ýagdaý tapylýar. Bir bolýar azajyk, azajyk gusýarsyň. Azajyk gusýaňda kän gusaňak. Eger azajyk gussaň, bilgeşýän gusaňda-da agzyň açylmaýar. Emma ýok, şo suratynda bir mejbur bolup bokurdagyňa salyp-da bala hem gusýarsyň, aňyrdan şaglap gaýtsa, agzyň doly gaýtsa, şonda näme etýär? Sen şonda agzyň açylýar, we şo suratynda bala hem ýamaşjadan Ýene bir gün kaza almaly bolýar. Elbetde näme keffaret bitarda muň hakynda-da wajyp däl ýagny boýnuňa düşmeýär. Hop, bu boldy sekizlenjisi. Dokuzynjysy näme? Iza dahala halkahu matar agzyna ýagyn girse ýa gar. Ozan marahym bilmän ýuwutyp goýberse. Hama sen agzyňa gar gaçýar-da, sen oýnap gelýär gar göňden, sen oýnaklan agzyňa alýaň. Bilip ýuwutsaň-a kefaret wajyp bolýar. Ýo agzyňa alypdyryn tüýkürjek bolsaň bilmän ýuwudyp goýberipdirsiň bilýäňmi? Ýöne öz ygtyýaryň bilen eden işiňde, agzyňa hamana nagdan dogruljak barşyňa, ýene bir açjak bolup barşyňa, göwünden bir aljak bolup barşyňa, agzyňa bar ýagyn damypdyr. Güýçli-güýçli ýagynlar bolýar-da bilýäň. Onam şonda sen şony bilmäni ýuwdup goýberipdirsiň. Eger bilip ýuwutsaň, onda 61 gün araza tutmak bolýar. Bilmän ýuwutsaň-da suratynda näme? Fakat kaza wajyp bolýar, keffaret wajyp bolmaýar. Şu suratynda. Hop indi wede zor keffaret keffaret diýýäs bilýäň. Keffare bermeklik fakat Ramazan aýda diýýär. Owalda giderse geçdi. Fakat aradaýyň aradasyny bir suratlarda sen marahym döwseň, fast etseň, batyl etseň keffaret wajyp bolýar. Bärki 11 aý sen haýsy bir arada tutda, sen duşenbe, penşenbe arada tutýaň, nefil arada tutýaň, hamana aradaýyň kazasy diýip arada tutýaň, nezr edip arada tutýaň. Araz aýdan başga haýsy bir araz aýda, başla, araz aýdan başga haýsy bir arazada sen agzyňy behar nehwi açsaň, bilip aç, bilmän aç, fakat näme açyp bolýar? Fakat kaza açyp bolýar. Kefaret nirede bar? Fakat araz aýyň arazasyny o-da bir suratlarda açsaň, şonda kefaret açyp bolýar. Ýogsam fakat kaza açyp bolýar. Şu suratda iza adhala duhanan fi halqi bi sun'ihi diýipdir. Öz bokurdagyna bilip durup tüsse salsa. Tarap sigar çekýär, hop bilip durup tüsse salýar, galýan çekýär. Şoňa meňzeş zatlar eger bir adam çekse agzy açylýar we fakat kaza wajyp bolýar. Indi bir adam bar sigar çekip otyr üfläp goýberýär bilýäňmi? Seň-de agzyňa gelýär, sen-de ýutýarsyň-da. Ýa tamdyryň tüssesi ýa haýsy bir zadyň tüssesi. Bidun ygtyýar bokurdagyňa girse şonda agzyňy näme açmaýar. Belki öz ygtyýaryň bilen bokurdagyňa salsaň. Allah kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.